В Ашхабаде подвели итоги государственного конкурса среди мастериц по изготовлению кашмы. В финальном этапе после многомесячных региональных отборов приняли участие лучшие мастерицы со всех регионов страны. Главная цель смотра – не просто выбрать победительницу, а сохранить уникальные техники ковроделия и вышивки, которые передаются из поколения в поколение. Türkmenistan'ın Dinanlar Birleşiginin Milli Merkezinin, Türkmenistan'ın Kardeşler Arkalaşığının Milli Merkezinin bilelikte gurnumağındaky Gülüň Owadan adly bäsleşiň döwlet tapgyrna Aşgabat şäherine gatnaşmaga gelip, bugün Türkmen dinanlarynyň, bugün Türkmen gelin gyzlarynyň 10 barmagyndan çykan haly sunugaty, şeýlekem keçe, palas, ýaly Owadan Dinan kalbından dören sunugatlaryň aňyrsynda terbiýeçilik ähemleri, arassaçylyk, şeýlekem bir watana bolan uly mukaddes duýgular ýatyr. Şu pursatdan peýdalanyp gahrman arkadagy gahrman serdarymyzyň janlary sag, ýaşlary uzak, belet başlary aman bolsun. Жюри оценивало не только технику исполнения, но и умение работать с натуральными материалами. Здесь представили изделия из тончайшего шелка и шерсти. Каждая деталь выполнена вручную по старинным эскизам. Балканский регион страны в этом году сделал ставку на возрождение искусства кашмаваляния. Мастерицы привезли работы, в которых традиционная овечья шерсть превращается в современные элементы декора. Главная сложность – соблюсти правильные пропорции при окрашивании материала натуральными красителями. Им и достался главный приз конкурса. Эксперты ЮНЕСКО давно включили туркменское ковроделие в список нематериального наследия человечества. Однако конкурс показывает, что традиции не застыли в музеях. Сегодня это живое ремесло, которое поддерживается на государственном уровне. Союз женщин и Национальный центр профсоюзов Туркменистана, выступающие организаторами, отмечают, подобные смотры – это еще и серьезный стимул для развития женского предпринимательства в сельской местности. Победительницам вручили ценные подарки и почетные грамоты. Owadan bäsleşiginiň döwlet tapgyrna uly buysanç, uly şaatlyk, uly höwes bilen gatnaşmana geldik. Bu bäsleşik şeýle bir täsirli, gyzykly geçdi. Bizde ören uly täsir galdyrdy. Benanlarymyz bilen bir-birimizden pikir alşmaga, bir-birimizden öwrenmäge ullakan mümkinçilik döredi. Men hem şu bäsleşige uly höwes bilen taýýarlyk gördüm. Tarja goýunyň ýüňlerini milli şaýteplerimiziň şekline geçirip, ösüp gelýän ýaş nesillerimize has düşünükli bolar ýaly, biziň gyýjagalarymyza kese sunugatyna has hewesli bolar ýaly, şaýteplerimiz üstü bilen, keselerimiziň dürli görnüşleriniň üstü bilen, pişkelerimizin dürli görnüşlerini şekillere salyp, ösüp gelýän ýaş nesillerimize has için öwretmek üçin şunuň ýaly işlerimizi öz sergi alyp geldim. Bulardan başga da men ýörüýte Garaşsyl baky bir tarap Türkmenistan, Bedew batly at paradyň mekany ýylymyza başlap, ak at keçämizi şu bäsleşige sergedip getirdim. Ak zat alnyňa ýagşy diýilşi ýaly, biziň elmidama ähli zadymyz ak renkler bilen başlanýar. Bu ak at keçämiz bizi aýdyň ýollar bilen ak geljege alyp barýan gahrman arkadagymyza, arkadaly gahrman serdarymyza bolan çäksiz duýsanjymyzyň beýanydyr. Bize şunuň ýaly bäsleşiklere gatnaşmaga mümkinçilik bereden, milliligimizi dünýä ýaýan, milli mirasymyzyň hak howandarlary, gahrman arkadagymyzyň, arkadagly gahrman serdarymyzyň janlary sag, ömürleri uzak bolsun. Tarifına tay gelmez, vasfını etsem söz bilen, bütün Türkmenin halkı arkadağım siz bilen, ay alley alley, canım can alley, ay çalar sana ya yarakay, min kurban alley.